Ayçı, Oğulcuğum, perişte demek näme demek? olar adam sıfatlı canlar. Yöne olar uçup bilýärler. Ne doğru aýdýan? O näme üçin? Dün kakam, komşumuz Nasır dayıdan arkasını silpalap bana. Sen tüz perişte de dedi. Nasır dayı da olayım, uçup bilen ağa. Şeylemi? Yören men bilen häzir nasdan näle uçýanyny görersiň. Yürütü, yürü. Keywan o dalt mira var ya o. Komşumuz Nasır dayılara. Ma, haldingtak itin dün köşelerin ifen trazın da onu. Mes hayran. Gülýalakda zyňyp bormy? Häzir kakaň işden gel kakaň yer. Ma, suratlar koymada sere sıra geçip trazın Allah mı? Goý, zyňma kakaň yer gülýalakda zyňyp bormy? Gece mene doydum o bollula yiyecek ha. Goýa oglum doýanmarsaň, kakaň yer. Ma, muňa seret krasov kamer tılıp duraw. Mene mızın peres nalcak kelim sportdan. Han zyňyp bir gör. Mes bolýaň sen. Dursun, tikiştirip kakaň yer. Sen näme geysen şonu geýýärdin. Ma, düğün kalp veren futbol kan razmayan yalnız salıptırlara mene doğsamın birine bercek. Doğatın belanı gaytıl ödüm gayer. Aýtdym-a, papaňa yer diýip. Näme gayman? Bekem gayer. Keywanı. Aýoglan. Turan aýoglan. Ammonla. Şular ýanak azaýlyk getirgem. Arrykaýyn hor çekip ýatşyňa haýran galýanna sen. Ay ho men bankda işlem oğlum men. Irsgal ülkede O işlem. ýerdäkiňe bar pully. Ay men jaý satamakda men garagul düşünýärmi? Cuma. Kelimçe yok, yer çeken. Giýje bir günüme goýa ya günnüýden girdiňe metip bolýar o. Kakati, Ho. al şakala diýsen. Aha, faul kaya. Ba? Gowkenmi? Ba. Giň oraýym öli. Ýa pişigimi de berdim, pişigimi de hani iskap ýalap iman oýdy. Hawa. Alo, Oo, gelen okmy? ne işten çıktım. Gelýän bolsaň öýde iýmäne hiç saat ýok. Soğan al, kartoşka al, et al. Bolya ho, bolya. Dinle. Ha? Kelem alıp gelgin. Bollu. Assalamualaikum. Gellinmi? Ha, Bu näýe türkak gelipsiň? ay kelem getirdiydin ha ho. Men sana kelem getirdiýdim. Kelem getirdiydin ha ho. Jordan gözläp tapdym işini, o kadar bordan alıp aýtdym ho. Men sana kel getirdiýmedim, kelem getirdiýdim. Elep bollaýby. Barmo. Açaycaş, çıkakası. Elek. Annen sana bir zat gururum bereyim dinle. 30 yaşamdı. Meni maşin kakıptı. Vay, yadımda, kakası yadımda. 35 yaşamda men yüreğimden tutup başladı infarkt geçirdim. Sonunu da filmin yanımdadın da. Vay, oğlu kakası yadımda. Dağım sen taşap men nire gidin. 40 yaşamda. Men tok tuttu. Sonunu da filmin yanımdadın da. Vay, oğlu kara dağım yadımda. Men bana bir netice geldi. Sen hele bana bet bağıtçılık getiriyorsun. Sen men yanımda olsan, men bir günüm iki olmaz. Gidin de kaydıp görünme men yanımda. Belan kör sen olmaz. Bolla unna Yo, gulýara. şu jağa şermem neme deyip beräýdi. Bolly da ha başga klendim men ha bolana. Bolýar, näme diline çolýanmaş edýäni işlen klientin gelýär, batdym. Ay bolya ha unna. Ara unna git o wapse kapyndan geläýme men lan şu. Gaýdyp gelmeýän öňünü ştaga 100 ýyldan düşün. Eder bilmeýän o. Ama diňe sen röýdi ýapaw dünýäde o. Adamlara haýran bolan. Ertesi. Parladyňa iýsi bar ay. Ay sıpatın olsun. Beydip kelläňiz garaňdan aýnadan. Ow diýeriň çykarmalla şonu owadan malarda sıpatın olsun.
bürrelen geç ýaly bolup. Onam çıkarıp gördüme. Dana düýün näme dow? Söwşanyňy diýip goňşular gurrunga oturup akbarat bugün ýene sen ýanyňda diýip. Bolun bolsun, mäsiň giýdim. Satsyň ursun, ukly kirpi ýalaga edip.